203-lenji jelese sorag-jogap bölüminden. Awalky sorag bu bölekde şi ki, nauzubilla bir adam zyna etýä, ýa fark etmeýä, haýsy bir günä etdi. Özi-de bilip dur günäligini. Onsoň aý bu gezek günäni edeýin, soram toba edeýin diýip aýtsa. Aýa şul adamyň tobasy kabul bolarmy? Wada dykgat ediň musulman doganlarym, ölümiň haçan geljegi belli däl. Ölümiň haçan geljegi belli däl. Belli däl şu günäni edip durka ölüm gelsin we şo ýagdaýda dünýeden gitsin. Onsoň şo taýdan şeýle bir kefi ullanmaklykdan gaty gorkmaly, ki men bu günäni edeýin, soram toba ederin. Günäni bilip durup, edip-de soram toba ederin diýmeklik, Ýusup aleýhissalamyň doganlary-da şuňa meňzeş gürrüň aýdypdyrlar şolar. Uktulu Ýusufa ew itrahuhu ardan ýahlu lekum wejhu abikum, Öldüriň Ýusuby diýipdirler. On bir däne olakan sakgally, selleli, sermekli nebsiniň ugruna gidip, Uktulu Ýusufa diýipdir. Öldüriň şuny diýipdir. Aw itrahuhu ardan ýahlu lekum wejhu abikum. Eltiň bir daş ýurda taşlaň muny diýipdir. Ata siziň ataňyz bolsun. We tekunu min ba'dihi kawmen salihin. Soram gawy bolarys diýipdirler-de. Soram gawy adam boluň, soram toba edersiňiz. Onsoň şoň açyklamasynda gelýär. Şol adamlar diýip şo zada Ýusup aleýhissalam hakynda şeý diýipdirler. 40 ýyla çenli şolara toba nesip etmedi, nesip etmepdir diýýär. Ýöne göre toba diýenleri Allatagala bir towfyk. Bir Hudaýdan ýüregiňe giňişlik berip, peşmançylyk berip, narahatçylyk berip, elini ýalbarmaklyga galdyrmak towfyk berip, Ýa Alla meni bagyşlaweri diýip eden işiňe peşman bolmaklyga bir towfyk gerek. Bir adam eger günäni günä bilip-de, edip-de soram toba ederin diýse, ol adamlara toba nesip etmeklik gaty kyn ýatyr. Ýene-de, nebsiniň ugruna günäni edipdir, soram ýene şol adam eline towfyk bolsa, ýürekden gynanyp, özi ýalbaryp, Ýa Alla öwret etjekgä indi diýip, Hudaý tarap öwrülse, Alla Erhamur-Rahymdyr. Şol tobaň özi üç däne şerti bar, azyndan Ýöne bir adam bir günäden hakyky toba etjek bolsa, ýürekden şondan gynanmaly, Ýa Rabbi Alla bagyşla diýip ýalbarmaly we öwläp etjek zady äht etmeli. Hakgynnas bolsa milletiň göwnüne degipdir, töhmet durupdyr, olary-da bir süýjülik bilen gowulyk bilen razy etmeli, hakyny iýipdirmi, razy etmeli, hakyny bermeli ýaly. Almajak bolsa razy etmeli. Ahun molla bolup galat fetwa beren bolsa, fetwasyny öwrüp alyp dogryny aýtmaly. Oň şu taýdan beýtmeklik bi gaty bir hatar zat ýaly. Bu tada-da musulman doganymyzyň bir soragy şudy ki, tähejjüd okymaklygyň tertibi näçe? Tähejjüd namaz bir sogaply namazyň biri. Bäş wagt namazda Metjit bizi çagyrýar geliň namaza diýip. Ýöne tähejjüd namazy Allah tebarek we taala bir has rahmatynyň inýän wagty dünýä. Hakykatyny Hudaý tarapdan bir elan bar geliň diýip ki, hel min mustagfirin bagyşla diýýän barmy diýip Hudaý taala isleýär diýýär-de. Onuň azy iki rekat, käni-de sekiz rekat. Oşa suratynda her iki rekatdan iki rekatdan salam bermek gowy. Ýok, dört rekatdan-da salam berip başarýarsyň. Alty rekatyndan-da, sekiz rekatyndan-da, hemmesinde bir salam berende okysaň bolýar. Teşehhud okyp göňüňi alýaňda her iki rekatyňda, o-da bolýar, bolmaýar. Ine, gowusy näme iki rekat, iki rekat okymaklyk. Oşa suratynda tähejjüd namaz bir asyl şo gije ýasydan soňram ta daňa çenli şu gijäni üçe bölmeli. Onsoň soňky böleginde turmak gowy. Hamana diýeýin-le şu wagt sagat ýedide ýasy çekilýär diýsek, Ozal malahy bäşde-de daň atýar diýsek, arada bir bir palança sagat bar. Ýediden beýläk geçjek bolsak malahy bäş sagat, o tarapdan-da bäş sagat, on sagat bar. Şu on sagady üç bölüp, gijäň şu soňky böleginde turmaklyk, ýatyp turmaklyk beter sogap eken. Ýok, bir adam ýagdaýy ýok, ýadapdyr, her bir suratynda ýatmaka ýa ukyp ýatjak-da bolsa, oňa-da şu suratynda ejaza bar. 204-nji jelede, sorag-jogap bölüminden. Awalky sorag bu bölümde ki, bu-da daşary ýurduň soragy. Bir adam bar, men diýýär, Zekat bermeli boldum diýýär-de. Zekat bermeli bolsaň, öz bir ýetmeli mygdary bar. Ýetmeli mygdar näçe? 20 mysgal gyzylyň eýesi bolýar. Ýa gyzyly bar, kümşi bar, gyýmaty 20 mysgalyň gyýmatyna ýetýär. Ýa gyzyly bar, kümşi bar, puly bar, satjak diýip goýan zady bar. Şular üýşüreňde 20 mysgalyň gyýmatyna ýetýär. Osaň bul adam ony zekat bermeli indi. Haçan bermeli? Şol taryhyke şol 20 mysgal malyň eýesi boldy ýa gyzylyň eýesi boldy, şondan bir ýyl geçmeli. Bir ýyl geçenden soňram şo bir ýyl geçen güni şoň boýnuna farz bolýar. Bu tada başlady, şo tada bermelisi bir ýyl dolanda. Osaň Taryhynda belki arap, Mäherrem, şu suratda Safar, Rebiülewwel, Rebiüssani, Jumadiülewwel, Jumadiüssani, Erejep, Şaban, Ramazan, Zilkada, Zilhajja. Şu suratynda şol on bir aý, on iki aýda on iki aý. Ha, Şaban arzy ýadymdan çykdy, on iki aý. Şu on iki aý arap hesabyndan tutmaly. Bärki hesapdan bolmaly däl. Ýagny milady şu wagt 2025 ondan bolmaly däl. Ýa Iranyň hesaby 1300, 1400 hama 3 ondan bolmaly däl. Arap hesapdan bolmaly. Ola bir adama zekat bermeli boldy, gelen ýyl hamana diýeýinler şu wagt hamana Erejep aýyň palany diýeli hamana. Erejep aýyň hamana 17-si diýeýin. Gelen ýyl şu Erejep aýyň 17-sinde ýamaşadan puluny orta salýar. Wiý, bi öňküden azalypdyr, häk 20 mysgal ölçegdi-da, ondan azaldy. Indi şa zekat bermelimi? Ýok, bul adama şada zekat bermeklik şada bar ahym şoňa gerek däl diýýär. Düşündiňmi näme? Zekat bermeli taryh belli, bir ýyl üstünden aşdy, Ýaman şadan şol bermeli taryhyna ýetende, baryny barlap gördi, 20 mysgal ölçegden azalypdyr gyzyly, kümşi, puly, gyýmaty, pes onda bir adama zekat bermek gerek däl. Ozam, indi bir diýeli ki zekat bermeli bolupdyr puly, şu taryhy gelende Erjep aýyň on ýedisinde puly hamana owal 20 mysgal bolsa, indi 40 mysgal bolupdyr. 50 mysgalyň puly bar elinde, 100 mysgalyň puly bar elinde. Ştada nämeden bermeli? Äýni şol näme bar bolsa, şondan zekat bermeli. Hetmin pul bermelimi? Gyzyl bermelimi? Ýok. Näme berseň berämaly. Gyzyldan berse gyzyldan bersin, bölek. Ýogsa-da ýaňky pul bersin. Ha, şo ýa-da kyrkdan bir bolýar-da, kyrkdan bir bolýar, ýigrimiden ýarym bile pul bersin. Bular pul berjek diýýär, aman tükeni bar. Dükanyň zadyndan berjek. Dükanyň zadyndan berjek bolsa, bir iliň bir ullanýan zadyny ber. O galan gaçan, porsyk gatan ýatlary bar, o zatlary bermek dogry däl. Aljak adam bir göwün höwes bilen alýan zatlary bar, şolardan bermeli. Gyýmaty nämeden hesaplamaly bolsam, dükany bar hamana zekat berjek. Gyýmaty şu satuwdan hesap etmeli. A ol palança gyýmatdan alypdyr, Satýan gyýmatyňdan zekat bermeli. Şo suratda. Hany Batyrjan soragyň barmy? Öz iýýän zadymdan Öz iýýän zadymdan da diýen. Seret şu ýerde biri sorag beripdir-de. Wehhabiler kimler bolýar Ahun aga diýen. Şeýlemi? Wehhabiler-de gürrüň tökenmezçi. Subhanallah. Wehhabi diýen adamlar ummaty yslamda ol Muhammed bin Abdulwahhab bar, Mekgede barmyşdyk 300 ýyldan mundan owal. Bula özüni şoňa söýýärler. Ýöne bulaň tertibi ondan-da aýra. Onsoň wehhabi bolan adam bire dört mezhep gerekge diýýär. Dört mezhep gerek däl. Küle dogry mezhep tutulmakyň özi dogry däl diýip durdy-da. Mesela Kuran sünnet diýip, Kuran sünnete görä amal etmeli diýip, hamana diýseň dört mezhep başga bir ýol döreden ýaly Hudaý hakynda. Onda Kuran sünnete görä däl. Şu suratynda tarawany sekiz rekatda okysaň bolýar diýendirler. Nauzubilla bir adam aýalyna üç talak berse, aýry-aýry ýa hemmesini bir jelesede, şu üç talagy aýry-aýry bermek ýerinde bir jelesede berse şoňa bir talak hesap etýändirler. Oňam şo suratynda Allah tebarek we taalaga o asmanyň üstünde diýmeleri bardyr. Arşyň üstünde diýendirler, hemme zatdan ýokary diýendirler. Allah tebarek we taalaň hakynda Ýaňky Agyly Tahawy. Ähli sünnetiň öz agyda kitaby, elhamdülillah ýazan Henefi mezhep. Şonda açyk geligli la tahwihi jihatus sit. Allah tarap jihet ýok diýýär. Jihet diýenler näme ne bolýar? Öwüň, ardyň, sagyň, soluň, depäň, etek, alty jihet. Hudaý Taalada jihet ýok diýýär. Onda bula Hudaý Taala şu suratynda jihet kaýyl bolýarlar. Eger sen kaýyl bolamak diýerler ki, Aý beýik diýýär, hemme zatdan ýokary diýýär, adamyň aýtan işimiz ýok diýýär, näme diýseň diýýäňa, ähli we jemaat boýunça Allah Tagalanyň barlygyna ynanmaly, Allah Tagalada mekan ýok ýöne. Şuny ýalak ýagdaýlar gynansakda şolarda bar, hä, ýene-de bir zat bar, sopçylyk bar, hak sopçylyk, batyl sopçylyk-da bar. Bular şu hak sopçylygy-da kabul etmäni Düýpdürje bilen topsultda ýok zat diýip aýdýandyrlar. Umumy alamatlary şolaň şula bolup şu. 205-nji jelese sorag-jogap bölümimizden. Elhamdülillahi Rabbil alemin, wessalatu wesselamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wel murselin, we ala alihi we sahbihi ecmain. Elhamdülillah. Rabbym Allatagaladan umydym bar, kabul etsin çekýän zähmetlerimizi. Sorag jogap bölüme gelip ýetdik. Eni öňki tertip bir tarapynda TikTok bar, bir tarapda-da Instagram. Instagram et doganlam soraglaryňyzy şol etekde ýazmaly ýeri bar, şoňa ýazarsyňyz. Bu taýdan-da inşallah efire gelip duran bar. Türkmenistan doganym sen soragyň bolsa aýdagyn. Bolýar Ahun däde. Ahun däde, seret şeýle soragym bar, soragym şul fykhy tema däl-de, öz günümizde özüne sopuçylyk diýip atlandyrylýan, ýöne özi asyl sopy bolmaýan bir şahslar barada, şolaryň öňe sürýän delillerini barada aýtjakdym. Menem öz bildigimden inşallah olara şeýle jogap berýän käwagty efirlere girip, ýöne kä ýagdaýlarda ylym ýetmezçilik edýär, şonuň üçin hem sizden bir maslahat sorajakdym. Hawa. Olar şu ölüleri eşitmek äheňde şeýle sorag soraýarlar, delillerem musulmanlar Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem göç edenden soňra o dünýä şonuň da agasy Ibn Abbasyň adyndan diýip dileg edipdirler diýýär. Şo taýda şony wesile tutunypdyrlar diýýär. Delillerem şol hadysy öňe sürýär. Indi bizem şolara şeýle jogap berýäs, Pygamberimiz aýryl biziň bu dünýeden ötüpdi, ýöne şoň üçin hem ötenligi sebäpli göni pygamberiň adyndan wesile etmeler etmediler, diri adamyň, ýagny pygambere iň ýakyn adam şo wagt Ibni Abbas bolan, şoň adyndan şony wesile tutup dileg edipdirler diýýäs-dä. Olar ýöne öli adamy hem wesile tutunyp bolar diýýärler. Ahun däde şol hakda bir gürrüň berseň. Olar ýagny şol Ýa Alla, öwlüýalaryň hormatyna, pygamberleriň hormatyna diýip doga etmek dogry däl diýende, Hezreti Ibni Abbas, Hezreti Abbas razyýallahu anhu Pygamber sallallahu aleyhi agasy şoňa doga etdirdiler, diri adama doga etdirmek dogry. Ýöne ölen adamdan Ýa Alla, öwlüýalaryň hormatyna diýmek dogry däl diýip aýtýarlar. Dogry, edil özi, hawa, şolar ýaly. Hawa-da. Ýok, öler, ölen adamyň Ölen adama-da şony wesile edinip, tutunyp şoň adyndan doga-dileg edip bilýäs diýýärler. Meselem, meselem, hezret pygamberimizi ýa-da islendik özleriniň ahunlaryny ýa-da şeýhlerini, ölen şeýhlerini şolary wesile tutunyp edip bilýäs diýýärler-de. Hä, özi sezonda şübhe bir topar men sow diýip berenler bar diýýär özüne. Ki, Resulullah sallallahu aleýhi we sellem dünýeden gitýär, Siddik razyýallahu anhu-da dünýeden gitýär. Hezreti Omar razyýallahu anhuň wagtynda bir gaty bir ýagny gurgunlyk bolup, şo suratynda bar ahim ýagyn ýagmaýar, gurak bolýar. Oňam şondan istisga ýagyn dilemeklik ýa namaz okdy, o düzde okylýardy. Şeýle çykyp, şonda Hezreti Omar razyýallahu anhu, Ýa Rabbiýallah, munda bol biz pygambara doga etdirýärdik diýen gürrüň. Indi pygamber aramyzda ýok, pygamberiň agasyna doga etdirýäs diýip şo tada, Pygamber Hudaýsalam agasyna sen ýagyna doga et diýip doga etdirýärler. Allah Tagala dogalaryny kabul edip ýagyn berdi. Indi arada bir topar sohla bar ekeni, ki şo tada pygamberiň agasyna sen doga et diýip doga etdirdilermi hawa, ony ölüp giden adamlary-da biz çagyryp Doga et diýip aýtsak bolýa delil näme şo ýaňky delil diýip aýtýanda diýä şeýle boldy dämi gürrüň. Hawa ahun däde, şeýle. Indi wede şola özüni Henefi mezhep diýip bilýärmi olam bular özüni haýsy mezhep diýip bilýär bular? Henefi mezhep, mezhebimiz diýýär Hanefi mezhep, akydamyz diýýär Maturidi akydasynda Hop wede Henefi mezhep şola bolýan bolsa sen şolardan sadaja gürrüň. Şeýle bir zat Henefi mezhebiň fykhy barda Henefi mezhep diýip köp ýazylan kitaplar kän. Ine birde meň kitabym. Henefi mezhep diýip ýazylypdyr. Meň kitabym, ol-a onuň kitaby, ol kitap, o kitap, bula haçan muny delil edilip aýdyp bolýar? Ol wagtyky şunda aýdylan gürrüň Henefi mezhebiň mu'teber fykhy bar, ortada gelen tefsirler bar mu'teber, ortada gelen hadysy kitaplar bar mu'teber, ortada gelen fykhy mu'teber fykhy kitaplar bar. Şu bärdäki ýazylan kitaplarda eger haýsy bir adam aýtýan zadyna bir delil tapsa, Şol asly kitaplarda-da şoňa delil ba bolmaly. Belki şy bärdäki gelýän kitaplar şo kitaplara delillenip açyklap aýdyp şoňa daýanan bolmaly. Ýogsam o delilden delil bolmaýar. Indi sadaja gürrüň öde bir adam iki bir zat ba diýen şo delili getirmeli. Nirki bolsa biz wesilä kaýyl. Wesile deňze Hudaý Tagalaň özi Sure Maide on sekizinji aý bagyşla otuz bäşinji aýat Allah Tagala webtegu ileyhil wesile diýipdir. Ýöne Allah Tagalaga ýakynlamadan çürim wesile talap ediň. Wesile seň imanyň bolup başarýar. Wesile seniň muhtelif ämalyň bolup başarýar. Hanefi mezhep boýunça nahaýat edilen wesile ýa Allah öwlüýalaryň hormatyna pygamberleriň hormatyna diýip doga edip Hudaýdan dilemeklik bar. Öwlüýalardan dilemek muňa wesile diýilmeýär. Indi bular heniz meniň öz kitabymda bar. Hop şular eke şu wagt şeý diýip dur, biz şolardan delil soramaly. Seň şu aýtýan zadyň nirde bar? Bar bolsa getirsinle, köketsinle, bizde göreýli, bar bolsa bizem şeýtjek diýen. Dykgat et özem, her kim öz aklyna görä ýorup bir zat dogrulamaly bolsa, onda mezhep nämä gerek, mezhep başlyk nämä gerek, ymamla nämä gerek? Her kim öz duýgusyny öňe sürüp bir ýoly ýol etjek bolsa, oňa Iblisiň ýoly diýilýär. Iblis-de Allah tebarek we taalanyň ýaňky Adam ata sežde et diýende sežde etmesizliginiň garşysynda näme diýip sežde etmediň? Delil okaýar özünden. Meni otdan ýaratdyň, munda palçykdan men sežde etmeýän diýipdir-de. Indi şu suratdan aýtjak bolýanym eger şu aradaky bazarda Henefi mezhepden deliller bolmasa ki ýok hakykatynda Om ol akyda fasyt. Om şu şu ugurda onuň bula ýakyndan baryp gabryň ýanyna baryp doga et diýip aýtýarlarmy ýa daşdan-da çagyrýarlarmy? Daşdan gabryň ýanyna baryp doga dileg edenoklar-da daşdanam meselem Abdulkadyr Geýlani şolar şolar ýaly hakykatdan hem alym adam bolanlaryň ady bilen edýärler-da. Indi weli şu arada Allama Leknewi rahmetullahi aleýh men bir gözläýin. Ine hem şu gapdalynda dur. Mejmuatul Fetawa diýýär. Kitaby-da gerek bolsa men PDF-ni iberip başarýan. Elbetde farsy, erebi gatyşdyryp ýazypdyrlar. Bäsini orduw ýerde bar. Şonda şy meseläň hakynda Henefi mezhep boýunça Allama Leknewi rahmetullahi aleýh bir şahsyýeti ki şo alymyň kitaplaryny türkmen il arasyndan aýyrsak hüjüleri ýördüp bolmaýar, hüjüreleri ýördüp bolmaýar. Şoň Haň bolaýyn, 27-nji sefesinde, 28-nji sefesinde şi meseläni ki öwlüýalar daşdan çagyrsynlar. Ýa palany sen ýetişewer diýsin. Ýa doga et diýip aýtsyn. Şoň hakynda näme diýýär? Hâzâ rejulun fâsidul agyda diýýär. Şun adamyň agydasy fasyt diýipdir. Bel ýuhşâ aleýhil kufr, dinden çykmaklygy mümkin muň diýýär. O näme diýip? Fe inne semâ'al ewliýâ, o öwlüýalaryň sesi daşdan eşitmekligi, min ba'idin, daşdan, leýse bi säbitin, aslynda tabyt däl diýýär. Her kimiň her ýerden sesini eşitmeklik Allatagalanyň sypaty. Bu sypaty gelip mahluga bermeklik, bu Hudaý Tagalaga şerik gaýyl bolmaklyk, muňa şirk diýilýär. Ýöne täwil edildigi derekde olara mümkin boldugyna muşrik bolýar, kafir diýilmeýär. Ozal şo taýdan şol adamlaryň aýtýan agydasy Henefi mezhep boýunça ulamalarymyz şo Tagalla Meleknur rahmetullahi aleýh birde, ikide, üç forum şoň hakynda fetwa beripdir, şeýle bir agydanyň küllen dogry däldigi hakynda. Hatda olar ine öwlüýalar. Öwlüýalaryň başlygy Pygamberimiz, şu wagt Resulullah sallallahu aleýhi we sellem öz mübarek gabrynda, şo taýda haýaty bar, şo taýda şoňa jennet, oňa hiç bir şek ýok. Pygamberimiz daşdan eşidenak. Pygamber Hudaýam öz açyk hadysy bar. Ki diýipdir, Men salla aleýýe inde kabri. Her kim maňa gabrymyň ýanynda salam berse, men özüm eşidýän diýipdir. Emma daşdan salawat iberse, ubligtuhu. O maňa eşitdirýär diýen gürrüň aýdypdyr. Onam şu taýdan nauzubilla bi akyda, fasyt akyda, gaty ýalňyş mundan toba etmeklik gerek ýa. 206-njy jelese sorag-jogap bölüminden. Bu tada sorag ýaňky sureýe Nisanyň 64-nji aýatynda. Aýat näme diýýär? Aýat şuny aýtýar ki, Welew ennehum iz zalemû enfusehum, Eger imanly adamlar günäkär bolupda, jä'ûke, seni Muhammed Mustafa aleýhissalamyň ýanyna gelseler, Onsoň, festagfarullaha, şol günäkärleriň özleri-de Allatagaladan bagyşlamaklygy isleseler, westagfara lehumur-rasul, pygamber-de şolaryň hakynda Allatagaladan ýalbaryp, Ýa Rabbi Alla, şu bendeleň gelip dur, meniň-de dogamy kabul et diýip Hudaýtagala ýalbarsa, lewejedullaha, lewejedullaha tewwaben rahima, onda Allatagala olara bagyşanda, mähriban, aňrybaş tobany kabul etgüji tapar diýip, aýaty-Kuran. On bäde biziň musulman doganlarymyz ki özlerine sofy diýip aýtýarlar bolmaly ki bizem elimizde sofy ýöne sofylykda bir düzgüne görä bolmaly şu aýatdan öz duýgularyny öňe sürüp bilýän eken pygambaryň ýanyna baryp sen maňa doga edip ber diýseň bolýan bolsa bizde ki başgaki gabyrlyk zatlaryň ýanyna barypda şolardan bana hem telebi doga etmeklik sen bir hamana haýsy bir öwlüýä diýýäniň ýanyna baryp, sen maňa doga edewer diýmeklik bolýar diýip istidlal etýärler diýýär. Dykgat ediň öde, aýaty Kuran ähli sünnet boýunça, henefi mezhep boýunça biz şol aýat şeýle diýipdir-de, Jäuke, Sen Muhammet Mustafaň ýanyna gelsene diýipdir. Diri wagtynda we pygamberden talebe doga etmeklik munda aýyp ýok. Şu wagtda Medine Munewwerä baraňda, pygamber sallallahu gabrynyň ýanyna baraňda ýa Resulallah, es'elukeş-şefa'ate, ýa Resulallah men kyýamat güni şefaat edewer diýip aýtmaklyk şu aýatyň manysyna şuňa hiç bir irady ýok diýerler. O pygamberiň hassasy, şo dada Syddyk Farukdan-da şeý diýip aýtmaly diýen gürrüň bar hem biziň mu'teber fykymyzyň bar hem muftabihi kowlunda ýokdur. Olam indi şaýatyň üstünden, ola Medinede bolýan zat, pygamber hakynda bolýan zat, Ýa Resulallah men şefaat edewür kyýamat güni diýmek. Emma şaýatyň üstünden indi gelip başdaky adamlara-da şeý diýip aýtmaklyk musulman doganlarym, inälekem Reddul Muhtar meň arkamda dur, Allama Şafi rahmetullahi aleý, Henefi mezhep boýunça, ýaňky Baby zyýaratul kuburda şoň üstünde gürrüň edende näme diýýär, Gabrystanda diňe iki zat edilmeli diýipdir. Diňe iki zat edilmeli. Galan zatlar şu durşy günäkärçilik diýýär. O-da näme? Bir-ä şu zada, şol ölüleň zadynyň hakynda doga etmeklik, bir-de kyýamatyň ýada salmaklyk diýýär. Galan zatlar näme bolsa kitap boýunça dogry däl. Oňa bulaň bu aýtýan gürrüňi mezhep boýunça ki başga gabyrlaryň ýanyna baryp şeýle-şeýle sen bize doga et diýmeklikmi? Halaf sünnet, henefi mezhebiň marahy fykyna bu küllen ters zat musulman doganlar. Hawa şeýle. Hop. Allah razy bolsun. Ýene bir sorag berjek eger mümkin bolsa. Ber aýyp ýok. Özüne Hanefi mezhep diýenler biziň ýolumyz, mezhebimiz Hanefi mezhep, ýöne akydamyz Mäturidi akyda diýýärler. Indi mende şeýle sorag ýüze çykýarda, bir adam özüne Hanefi mezhep diýse, Ymam Agzamyň özüniň akydasy bolmandyrmy ki, onuň akydasyny taşlap, Mäturidi akyda öňe sürýärler. Indi Ymam Agzamyň akydasy bolmandyrmy özüniň? We-de, Şol tarapdan. Hawa, sorag şuň üstünde ki biz Hanefi mezhep, hop Hanefi mezhep, fykda Hanefi mezhep bolýan bolsak, näme biz akydada biz Maturidi diýmeli? Oň we-de dykgat ediň we-de, Akydada biz Maturidi diýenimiz Henefi mezhebe tersde. Şol Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň öz akyda hakynda kitap ýazdy diýip bäş däne kitaby Eger şeýdip bu bäşini kabul edenakda ýöne bäşisi ýazypdyr diýip aýdýar. Onsoň Ymam Azamyň wagtynda bir Şol pygamber wagtyndan ýakynrak, kän şübhe zatlar kände, bärräk-bärräk gelende, Ymam Ebu Mensur Maturidi rahmetullahi aleý, o-da şol Henefi mezhebiň alymlaryndan. Şo zamanda ýok-ýok şübheler döräpdir, şu wagt ýok-ýok şübheleriň döreýşi ýalyk. Onsoň o näme etýär? Şo Ymam Azamyň şol akyda hakynda ýazan kitaplaryny Şol asyl paýa karar berip, bärdäki şöbhelere jogap berip, on şu şöbhelere şo jogap beren şo bolansoň, başda-da şöbhelere jogap beren bolupdyr, başda-da diýen bolupdyr, emma olaňky. bir owadan düzgünde bolmansoň, şoň kitabyny, Ebu Mensur Maturidi rahmetullahi kitabyny Henefi mezhebiň ulamalary seçip-de, şony tutaýlyň. Onda siz bir şerhleň içinden Ymam Azamyň akydasyny açyklamaklyga gezek galsa, şübhelere jogap bermeklige gezek galsa, siz haýsyndan onda? Şon palança ýazylan zatlar barda, bir şu Maturidi diýip bar ahim, şoň baýdagyny galdyrypdyrlar. Ymam Mensur Maturidi kim baýdagyny galdyrypdyr? Ymam Azamyň baýdagyny galdyrypdyr. Onam aýtjak bolýan, o kep bir-birine ters däl. Ebu Mensur Maturidi rahmetullahi aleý şol Ymam Azamyň agydasyny täze şübhe döränleriň mukabylynda açyklapdyr, şolara garşy çykypda yslamdan, dinden, Kurandan defa eden adam. Ine kim şu wagt Akyda-i Tahawi bar. Wada inäneken. Şu Akyda-i Tahawi özem bir çemizje kitap başyn ýazjakdy. Çemizje kitap. Ymam Tahawi rahmetullahi aleyh de şu baş şagyrdyna şu kitabymy aýdanda näme diýýär? Men diýýär şu Ymam Azamyň Mana suratynda akyda diýip düzen zadyny orta salypda barahym men häk etýän başga bir jedit bir ýol getiremak men diýipdir daşy. Onam aýtjak bolýanym hawa. Eger şoň mana metni tapsa sen beter gowy boljakmyşdyk. Onam aýtjak şuny aýtjak bolýan beter gürrüň çaşdyrmaýyn. Akyda Tahawy üçin ýazjak kitap. Gelipdirler şo kitaby şu forma çypdardy we indi iki jilt şi. Aslynda Ymam Azam rahmetullahi aleýh şol bäş däne kitaby bolsa, Ymam Tahawi rahmetullahi aleýh şo zamanda şol ýok ýok şöbheleri açyklamadan üçin şony öz wagtynda şerh bilen açyklapdyr bir mukdar. Gel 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 bärde-de muhtelef taryh boýunça açyklanypdyr. Ine şu wagt kim açyklapdyr ine Mufti Rezaul Hak diýen Afrigaň o ileri tarapyndaky şol açyklapdyr. Ine şo in Tahawyň şerhi diýilýär-de, biz näme diýýäs, biz şuny kabul edýäs diýýäs. Näme diýip, şony Henefi mezhebiň düzgünine görä açyklap beripdir. Ha, akyda ýamana Ibn Ebil Izz, asly Henefi-de de. Men Henefi diýse-de, bagyşlaň, Henefi mezhebe görä-de. Oň sözüň gysgasy, beter gürrüň ulaşdyrmaýyn. Maturidi diýmek, Ymam Azamyň ýoluna ters däl. Şu tamana men. Menem Allahym, şo menden sen niresi diýip sorasala, ine, hyýaban, Bahar hyýabany palan ýerde oturýan diýýär. Şu obaň içinde sorasala menden bar-a, men Kümüşdepeçi-da, niresi sen? Nirede oturýaň? Palan hyýaban palan ýerde. Kümüşdepeden çyksam näme diýýär? Niresi sen? Kümüşdepeçi men diýýän. Türkmensähradan çyksam näme? Sen niresi men? Türkmensähraçy men diýýän. Eýrandan çyksam. Men kümüşdepeçi diýip duramak. Wede şula bir-birine tersde, her gaýsynyň ýöne bir manasy bar. Onda Ebu Mensur Maturidi rahmetullahi aleyh biz agydamyz şo diýmekligimiz näme? Şo Ymam Azamyň agydasyny muhtelif adamlar açyklapdyr öz duýgusyna görä, ýok-ýok şöbheler döretdirler. Şo zamanda, üç ýüzlenji ýylyň adamsy bu-da, şoň üçin-de. Şo zamanda Henefi mezhebiň ulamalary, ki Samarkanda, Buhara şu tarapda bolsun, Şoň ýazan şerhini açyklanyny seçip-de, şoň baýdagyny galdyrypdyrlar, biz Maturidini bilýäs diýipdirler. Goşa suratynda bar, Ymam Maturidi-de Ymam Azam baýdagyny galdyrypdyrlar. Ondan bärde ýene mysal bolsam, şu wagt hamana siz indi meni tanypdyrsyňyz, gürrüňimi eşidipdirsiňiz, zat edipdirsiňiz. Näme diýerler? Amanlahun jamaat diýerler. Amanlahun bir jamaty barmy? Ýok. Amanlahun näme onda? Amanlahun şu Henefi mezhepdäki aýdypdyr daga, biz şoň aýdanyny bilýäs diýip aýtýas näme? Eýni şo suratynda o-da. Arada bir parh ýok ýaly. Allah razy bolsun. Ahun däde meň soraglarym gutardy aşakdakylardan sorag berýäler okaýynmy? Sen okamana geljek bolsaň gel ýöne şu etekde başga biri geljek diýip dur sen bir ejaza ber men muny getireýin onsoň bu okyp berseň okyp Bir ber. sorag oka. Oka. Düşäýjek aşak birje soragym. Oka oka. Şu taýda Myrat diýenleri Türkmenistandan näme diýä rabyta barmy diýip sorap sorapdyr. Dinimizde rabyta ýapmak barmy? Wede. Men düşäýjek. Ha bolýar. Sofçylykda rabyta barmy diýip soraýarlar. Rabyta diýenlerim bulaň näme? Sofçylykda öz äleminde, öz hyýalynda feýz Allah Tagalaň tarapyndan pygambaryň kalbyna, O pygamberiň kalbyndan-da oň piriniň kalbyna, oşa suratynda-da meň kalbyma şu bir bir hyýaly bir zat özleri ortada şoň bir belli-belli sopy men diýende peýda bolar diýip şuny düzüpdir-dä. Halinki muhakkyk ulamalar beýle bir zady asyl kabul etmeýärler. Şu taýdan sopçylykda hakyky henefi mezhebe görä bolan sopçylykda rabite diýen zat küllen dogry däl diýen. Hop. Täze musulman dogan biri gelmekden aladasynda, bir göreýin. Gelebilse gelsin. Hop, tada Instagramdan. Hawa. Bir musulman doganym Ýok. Özüm sesim barýarmy? Sesim barýarmy? عزیز میبخشید این لایو برای قوم ترکمن هست و اینکه من فارسی حرف بزنم اکثر بینندگان مطالب ما ترکمنن حالا ترکمن های ایران باز خوب فارسی متوجه میشن این طرف عزیزان ما در ترکمنستان و در دیگر نقاط اقصا نقاط جهان اسلام اینا ترکمنی متوجه نمیشن لذا معاف کنید نمیتونن یعنی فارسی صحبت بکنن و مسلمان نام این فارسی که بدید فارسی که بچه o zaman yani kurum yani musulman doğru düşünüşe nasıl خب Yalla sorag barmy? Essalamu aleýkum rahmetullah we berekatuh. Waleýkim essalam we rahmetullah we berekatuh. Sag otyrsyňyzmy? Janyňyz sagmy? Allaha şükür bolsun ahun däde gowumy özüňiz? Sag gowy elhamdülillah. Jan Pälwan. Ýok şe men neme sorajak ahun aga siz sizde sopyçylyk diýýäňiz-da şindi günümizde görýän welin birnäçe sopylar bilen gürleşýän. Mysal üçin ýa kitaplaryny okaýan ýaňy rabytanam men berdim. Onsoň şulaň sopyçylykda şu ýerde kitabynda ýazylydy-da neme diýýär-de mysal üçin sopy bolup barjak bolsam men size indi siziň nemäňizi soraýan men size sopy bolup barsam ilki bilen diýýär ýaňky hajathana tämizliginden bir ýyllap diýýär hajathana tämizligini ýapmaly diýýär soň diýýär Egniň ýara bolup gidýänçä hajathana tämizligini ýapýaň, soň saňa diýe asmandan nur gelýär, şondan soň saňa diýe şeý izin berýärler diýe, kämil bolduň diýip diýe. Şo nähili indi şu sopyçylyň kitabynda barda men näçe gezek ýaýynlarda okabam berdim şulary dogry diýip kabul edýär şo sopy diýenler. Menem diýdim sizi sizi goldaýanlar bar türkmen hemmesi meni tanaýan Raşatda-da otyrlar olar bilenem gürle Men diýdim Amanullah ahunda sopyçylyk ýaňky sopy diýip ondan men kabul etmeýä ony diýip düşünýän-dä indi şony bir her kime açyk bolmasy üçin soraýan ahun däde. Ol bir ýyl baryp sopçylyga gol bermeli bolanda bir ýyl baryp olaň teşnabyny, myssyrabyny bir zadyny arassalamaly bolsa, onsoň gelşiňde-de bular.